Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şu gün 2026 yılın 16 fevraly heplerinin birinci günü hoş geldiniz. Demokratik Opozisiyanın platformunun kanalına. Hormatly izleyijiler, şu bizim çıkışımız hem TikTok'ta, assalamu alaykum hormatly izleyijiler, hem YouTube'da iki kanalla, Facebook'ta, Twitter'da ve beýle kanallarda 7 kanalla bir wada gidiyor. Ine şoň üçin haýsy kanalyny görýän bolsaňyz ýazyň, şu kanaldan da sizi görýärsiz. Türkmenistanyň görýän bolsaňyz plus koyun, men biler ýa-ni Türkmenistanyň görýän dedi. Sebäbi soňky wagtlarda internet peterli ýene ulandy, ýene peterli ýene ulandy. Arkada zamanyny internetiň ýagdaýy kyn biz düşünýärsiňiz, sebäbi o arkada zamany. Hormatly izleyijiler, gelin ine biz gepleşigimizi başlaýyn. Şu günkü gepleşigiň temasy arkadaň asbuda zamany. Gelin şu hakda görüşelim. Gurunu edilin, Teyaman Aşgabat'tan, Mari Velayet, Balkan, Leva, daha şu vilayetlerden, ahıl vilayetlerden adımlar can edip Aydın diye Mırada, şu Asuda Asmanına, aşağına Asuda Asman oluna Bay Asman ya Garib Asman, o hiç renki var o Asuda Asman'ın. Asuda Asman'ın aşağına biz garip bolup diyor. Düşündü şu zatlar Mırada halkımıza deyip, yani ayyalar elementi aytdım şonu. Şu arada da bir yuvaş gurun eder. Yine gelin men birinci bilen size video okuyun ve komentar verin şu videoya. Hormatly izleyijiler, yani bir minut. Yine birinci video. Bir de haberler geldi Türkmenistan'dan. Ünitlerim şunu. Arkada komandası mecbur ýagdaýda, mecbur däl ýagdaýda ikinci taýmda doping içirýär. Men şu maglumaty bir 6 ýerden aldım. Hatta oýunçularyň bir dostundan aldım. Şular utturjak bolup doping içirdiler. Ine şu arkada zamanyna, arkada da bir real bir beýatlyş esasyna, sen fizik ýagdaýyň esasyna, talantyň esasyna ýeňişlerler. Para, karadan işlemek, karadan konvertasiya etmek, internet yok, tanış görmek, zat etmek, hatta futbolda, sportta da şeyler. Milyonlarca, 10, 20, 30 milyonlarca, 1'e 100'ye 140 diye men aýdyljak sanlar yok. Yani 10 milyonlarca dolar sowurly Ronaldo diýip puş. Ine şu gurban bolýan esasy alyp barýan siýasaty. Hemme zat puşdur. Sebäbi boş adam. Bunun ne siyasatı var, ne maksatı var. Milli lider olup ne bunun maksatı var, ideyası var. Milli lider olmak için men size bravo edeyim. Senin ideyan olmalı. Halkı birleştirip, halkı öňe akıdıp, halkı motivasiya veren bir ideya olmalı. Şu ideyadan soň, şu ideya ýetmek için bir maksatnamalar olmalı. Maksatnamalar diýmek näme? Ine şu 2026'da biz şunu adamlar, 2028'de şunu, 2030'da şunu, 2040'da şunu, 2050'de şunu bir maksatnamalar olmalı. Eger maksat bolmasa maksatnamalar ýene bolsun. Muň hemme maksatnamada ýerden turup, tirekden soň, ýa-ni ukaskyjyny alyp, neme boýup, öz täze kostyumlar koymak we pul oglamak. Ine kezzap Gurban Berdimuhamedowyň ýa milli liderçilik biznesi şu. Tiýden şu zatlar utorursa ýadyňyzda bolsa 2020'de biz ýapşanlarda Aydym aýdýardy. Häzirini Aydymdan Aydym aýtdyk biz video klibini alýarsa öz Aydymyzy goýarýar. Şu Aydymdan. Şoň üçin Aydym aýtmagam okka. Gaýty bagşlaýdy. Kim men bilen Aydym aýtsa, şoňa ýagny zaslужный artist adyny berjek. Atkadyň artist adyny berjek diýär. Ine arkada da. Özüne arkada. Indi biz düşdük şoň ogluny da arkada däl eken. Gelin indi biz birinji video seyredelim. Ýa-ni futbol klubyna gelelim. Seyredin näme bolup geçýär? Ýa-ni hatta Atametrano, ýagny şäherden geçirýär. Men bir daha ünitledim hormatly izleyijiler. Türkmenistanda atlar we itler opozisiýa bolanmasa, Türkmen halky kän bir orýal aktiv bir wada bolsa gerek. Ýadyňyzda bolsa, Gurban ýyny elten at büdüräp ýykylyp onu gow ýykdy, malçla diýip ýykdy da ýa-ni kellesi bilen ýer sokdy. Onuň turbilmän şöyle maskara bolup bütün dünýäň önüne ýatdy da birinji ýer aldy. Ey şol adam bana
Klonlarım şoňa klonny diýen klonlarym gatyrym kelýär. Ya ay biz buraya maskara bar. Däl o murada diýerler. Inni atlaram ine derdim şun çäresinde gurbalyň çäresinde atlaram çäre goşulasy gelen. Ünsörün ol ata apastan yarat. Ine bul atam apastan yarat boldy. Ünsörün gurbalyň çäresine goşulamak. Bolay mana bir owdan ýöne ayak dep dur, ýa çäre gatnaşyr gelen. Onuň ýanky gurbany bolan üçin çäre gatnaşyr gelen. Ine atlaryň içinde ikinji apastan ýer. Ýanky adyna bilemok bolýan, birinjine bütün dünýä gördü. Şuna mende bütün dünýä görüp başlaýar. Neyse, yürü alıp var yani. Ha? Hey, kelle buraya nem yaşak mısın ha? Yaşak mı? Böyle bir gravata. Attı. Yo, men attan doğru yani. O yeseni yürü alıp var yani. Ine şunu ýanky hakyky görkezsem bolýar, şu gurbalyň fiýaty şu. Hakyky. Şunu ýanky iki sözde aýdyp bildi. Inde ýene bir biýany görkezdim, hormatly ýaşlar, gelin azıcık meselin ünsünü çekeyim. Yumur gara koyup ünsünü çekeli siyah atar. Eder misin? Çok belgilerim var. Ben Türkmenistanlıyım. Çocuklarım var. Evimizi düzeltmek istiyor. Lütfen. Yardım eder misin? Lütfen. Kralım yardım eder misin? Ne, şuraya Yankoğlu'nun ıkbali hali daşını gidenin 60% ıkbal şeydi. Ya ul kard edip gidiyorlar ya da çıkmak için kard alıp gidip işlep şonu üzüp çağlar bekliyorlar. Gıynatağım. Bu durmuş sonki asuda asman bolunma arkada zamanın durmuşu. Ön bulayan durmuşu yoktu. Şu kurbanlı geçti bunu. Şu durmuş emeli verildi. Yine şunun alt bayan siyaseti. İndiki video seyredelim vatandaşlar. Sorwa bir acayip vakanyň sanyna Twitter'de deni taýyp bolmadyk 45 000 orunluk Olimp stadionunyň minberini belep duran atyn keşfi alaja kende ýüderlik şekiller bilen birlikde ýerleşdirilen okoruda futbol ýaşynyň başlanýanyny alamatlandyrýan sport alaw ýakylly. Ýatdan çykmajak bu portatlar garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bidi watly at muradyň mekany ýeriniň maksady okunly ruhy bilen ajaýyp sazlaşyga eýdir. Duşuk ilkinci minutlardan başlap çekilişli kədite eye boldy. İki toparyň oýunçylarym meydançada usatlyklaryny görkezdiler. Duşuň birinji ýarymynyň 19-njy minutunda Saudiarabistanyň padşahlygynyň Al-Nasr futbol toparynyň oýunçylary hataby açmak başardylar. Oyunun birinci yarımında iki toparın oyunçularım karşıdaşına taraf iyilikderli hücumları kuradılar. Sorwa bir acayip vakanyň sanyna Twitter'de deni taýyp bolmadyk 45 000 orunluk Olimp stadionunyň minberini belep duran atyn keşfi alaja kende ýüderlik şekiller bilen birlikde ýerleşdirilen okoruda futbol ýaşynyň başlanýanyny alamatlandyrýan sport alaw ýakylly. Ýatdan çykmajak bu portatlar garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bidi Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan. İnni häzir Iranyň üstüne Amerikan tanlatlary Türkmenistanyň üstüne girip şoňa ýanky spets operasiýa geçip urar. Ine baky bir tarap Türkmenistan. Şoň bir taraply ýalan. Baky bir taraply ýalan. Bolmasa bir taraply men näme çegerek aýdyn. 7 gerek tasdikladylar. 7 gerek tasdiklap ýende Amerikanlar ýanky näme çözülýse ýanky öz territoriýasyny berýärler. Haky ýok. Hiç ýyl haky ýok. Bir tarap gitmeli. Ay gurbanlyk bu maşenlik da. Hemme zatda maşenlik. Sunugotda, siyasatda, ekonomikada, ýanky durmuşda, näçe aýal bar, her vilayetde bir aýal bar, giýje uny aýallar bilen ýanky tirek çekip aýlantylar. Bu men düşünemek şularda ne yer götürýär.
Türkmen halka anırda dursun. Yer näge götürýär. Ine şuraya anlar. Gelin men size başga bir videony görkezdim ýollar boýunça. Men şonu jemledim de size ýagny şonu bir näçe video jemlep size görkezdim diýdim. Bizim halkymyz goýýa bolan derre onu ýa-ni jalba ýazyarlar ýa başga diýerim aýrýarlar. Şoň üçin ine biz alyp ýetişik. Bu halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyň döwlet adam üçindir. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarmyň watan diňe, halky bilen watanlar, döwlet diňe, halky bilen döwletdir diýen ýörellerini eýerýän agdywer halkymyz bugun harakat we awadan durmuşdy. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň ötüşleriniň ak ýolundan bedew bagty anam bilen öňe barýar. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwründe gahrman arkadaly gahrman serdarly ýurdumyz ähli halk bolup agdyberlikde 2026-njy ýylda uly üstünliklere wetlenip gadam atdyk. Tüfelem asfaltymyza göz değmesin. Tüfelemde koyunlar. Yanmaz zor botduk asfaltlarımız. Kuzullara karanlar. Tüfelem göz değmesin. Ine hormatly ýerleşler, sizin görüşüňiz ýaly Türkmenistanyň ýolu şu ýaly. Gynanmakda. Men şu ýollar boýunça kepin aýdamak sebebi adamlar günlük kösenýär. Ýola çykmany, ýolun ýöremäni, mekteplere çağrı gitmeyeni, enatalar öýüne çıkıp, şu kuşluğunu gördüğünüz da, şu kuşluğun öýe girmeli. O zaman yine öýüňi tüpürmeli, öýüňi nemetmeli, daşardan mikroplar dağıtır, hem de öýe geliyor. Bu 20-nji asyrda mümkin ne? O bolurda. Uruş diýen Ukrainada şu ýalat ýok. Bunda on adam ýok, adam ýok. Ýöne on doğrudan arkadagam ýok, arkadagy terdagam ýok, milli lideram ýok. Mümkin şondandır. Şoň üçin biz oýlanmaly. Biz etmeli şu klaunadany, ýagny şu maskarabazy biz etmeli, biz adam bolmaly. Biz adam hatawyna görülmeýän hükümeti aýyrmaly. Gaty şart ýagdaýda. Şoň üçin juma namazyna biz çykyp başlaýar, her 5-nji gün we nesip bolsa geljekde biz sizi çağırar, taýýar bolun, biz çykmaly. 100-nji gedek çykmaly bolup çykyp şunu aýyrmaly. Başga lazımyz ýok. Başka bizim geleceğimiz yok Gynazap'ta. Şoň üçin daşynnaky, Türkmenistan daşynnaky işleyen adamlar öýe dolan anlaşmagyda kömek edin. Şol meçhitlere barsın. Soň adamlar öňe çykanda ulum goşulsun. Türkmenistany pul bermeniňizde indi jaýda da iyi bermäň. Azajyk garaşyň. Häzir ine nesip bolsa ine 19-dan 20-ne Ramazan başlaýar. Diňe nahara boldy. Kuruluşluk hem zatlar duzun. Görürsünüz, emheme polisler sizin öýleňize gerer. Haş ederler. Hekimler haş ederler. Durulun ziyatkaları. Size işlep, yani Türkmenistan'ın ziyatka kampanyası saklayan. Durulun, bol vermeyen. Yok, ana, yani kezaplık için serdar beyazmanı kopuyor. Kim kezaplık ediyen olsa ya da kim sizin ziyat sorayan olsa, bir de yani sesini zapis edin, YouTube'a koyun, TikTok'a koyun, biz çekip alıp görkezeriz bütün dünya. Indiki video seyredelim hormatly ýerleşler. Yine şu ýollara gördüňiz. Men size görkezdim ýalňa. Bize göz değmesin. Tüfelemde koyunlar. Yanmaz zor botduk asfaltlarımız. Kuzullara karanlar. Tüfelem asfaltımıza göz değmesin. Tüfelemde koyunlar. Yanmaz zor botduk asfaltlarımız. Kuzullara karanlar. Tüfelem göz değmesin. Indiki video seyredelim. Yine şu orada. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garasy we Baky tarap döwletiň liderlerinden tanışýan watan habarlar gepleşmä başlaýar. Şuň Türkmenistanyň milli giýitleri Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly arkadaşlar, DJ, ýazyjy, arhitektor, hatjy, supermen arkadaşymyz Gurbanuly Berdimuhammedow. Rus dilinde 4 tane kızlar bilen çykyş etdi. Kim быть, если быть кем? Кто тогда чему быть и кем?
Yine çağlar yani köçüden näme oynadylar? Ben düşünemem. Şuraya palçık hovuzda oynanmasın, köçe çıkmam okula. Tığır näme bolýar? Köçüde näme bolýar? Magazyna näme bolýar? Men düşünemem şunu. Näme şul etrafın, şul owan adamlar hekime var. Köçe oňurmasam, buğdoýam ýok, paxta da ýok, şu köçelerden başlady. Näme talap edýär? Talap etmeli. Onanyň talap etmeseňiz hiç tat bolmaýar. Köçelerden traktorlan geçip bolmaýar. Şoň üçin talap etmeli. Talaba öwrenmeli. Näme Türkmenistanyň prezidenti ol bir konstitusiýadaky wagtlaýan adam. Döwlet serdaryň kam däl, gurbanyň kam däl, çürük tohumyň kam däl, biziň kam däl, biziň hemmämiň. Şoň üçin biziň watançylygymyz ýok, biziň milletçiligimiz ýok, biziň namysymyz ýok. Biz şul hapada ýetdik. Gulýar jaý gurýar, osa hökümet men näle, o başgalar. Ýok o, hökümet biz, şu biziňki. Hökümetim biziňki. Gurbanyňky däl. Biz şondan el çeksek, biz şoňa hiç tat diýmesek, gurbanyňky bolýar. Şoň üçin diýmeli, barmaly, soramaly, etmeli. Sen onun borcu şol, ol aylyk alýar. Tiýgal baýlyklar satyp, biziň ata babalarymyz goýun baýlyklaryny satyp, şoldan pul alyp, ýagny şol işleri bitirýär diýip boýnaldylar, jogapkärçilik aldylar. Näme bilen o? Soramaly. Aýla alma çyky işden. Başga bir işläp bilýän goýjak. Şol işletin diýip aýtmaly. Goýup bilýäňiz, üýüşüp häkim çalyşyp bilýäňiz, kolhoz başlygy çalyşyp bilýäňiz. Üýüşüp bize gerek gel. Biziň kandidaturamyz şul adam, şul bolmaly, şul bize hyzmat eder. Siziň ol korrupsiýanylaryňyz gerek gel diýseniz, şo bolar. Inanyň. Başlaň bir owadan. Görürsiňiz. Näme elneme diýär. Ana lewapda awtobusyň ýanky nimetini galdyrdylar, adamlar çykdy pes etdiler. Türkmen başyda golf klub, golfyny uzak bolup, gurbany halk çykdy bolup gorkaýdy. Ne şol aýtmasam hiç tat ýok. Biz aýtmaly şonu. Indiki videoda edelim hormatly ýylaşlar. Ne doğanımız ki? Yine şu yollar ya katastrofa, Türkmenistan için yolları katastrofa. Ne doğanımız ki? Yol jakşy, keliver deyip. Mine patyk kaldı goy furalar bile, strata dedik gelip oturdu minde. Yaxşı nemes goy mine. Aldap koydun goy bile, Murat ağa bile. Bitmendi kezetme. Ne doğanımız ki? Yol jakşy, keliver deyip. İndiki videoda edelim. Yukarı hil derecesi üptün edilmeliler ve olar yüz vaktında kurunup kurtarılmalılar. Kahraman arkadağımız yüngde koyduğun velipeleri avra bilen yerine getirmekte himmelere üstünlükleri arzu edip bir yerden uğradı. Häzirki döwürde tutuş ýurdumyzda milli binagarlyk ýöregleri bilen häzirki zamanynda ýokary hil derecesi üptün edilmeliler we olar ýöz wagtynda gurunup gutarylmalylar. Kahraman arkadağımız yüngde goýulan welipeleri awra bilen ýerine getirmekde himmelere üstünlükleri arzu edip bir yerden uğradı. Häzirki döwürde tutuş ýurdumyzda Yollarını görýärmi? Atlarına, piçiklerine, itlerine giden yollar. Gülýarlykdyr, maşinan çalışýar. Her ayda bir maşin çalışýar. Bunun kakasy kim? Bir alkaş. Türmere var, bir küçük kanyak vardan gülýarlyp gol çekip gaýan adam. Türmerde ýa oturun aýarlary zorlap ýören adam. Kakasyna puly ýok. Özüniň puly ýok. Gelenine ýa-ni başda boly tüzüňe çelip paraşut tuzuk. Ine biz imzimotyr işat diýemdi. Ine şu kezabam etçel ne diýär. Ogly doğrular başladı. binagarlyk ýöregleri Birinci bilen özü kezaplyk başladı. Aýdyma başladı. Hiç at diýmedik. Soňra ýegenleri çykyp başladı. Hemme zatda oglap başladı. Hiç at diýmedik. Nazar çüýürük emele geldi. Bir topar firmalar bilen. Ola oglap başladı. Hiç at diýmedik. Gulnawa 4 tane lübowny edinni.
beýleki doganlary, gyýlary, çağlary, Serdar hemmesi Türkmenistana siňip ýa sorup başladylar. Hiç zat diýmek. Arkadaş şoför, Asuud Asman özümiz anladyk. Nire geldik? Ine şu oldu. İnni bir dip başlamaly. Häzir dünýäde krizis, Türkmenistan ýagdaýy mundan beter bol. İmtin otursaň, size pul yetmedi. Olar pul yeter durur. Sizin yankı giydeciğiniz beterir. Sizden alınan solatlar. Oludan alınmaz. Onunki kişilmez. Şu yali. Şoň üçin men her hepde cuma namazına sizi çağıryan, davayti çıkaryň, davayti bir herekete girip meselen çözerin. Indiki video verdim. Anam milli lideri, Türkmenistan'ın halk matbaatynyň başlygy, Gördüňizmi? Ağlawalar yankı. halk matbaatynyň başlygy Ünslerim şuna. Kahraman arkada. Ünslerim. Türkmenistan'ın halk matbaaty Şu ağlaway statuýasy näme şu anda? Sen kim? Sen näme halk maslahatyny itýata etdin? Näme boldy sana? Men diýärmi şu maskara var, şu kesel adam, ünslerim. Ünslerim. Bu kesel adam. Barın yerine it pişik at adamı da hata eden o. Oğlunu hata eden o bilkmay. Şoň üçin şula adam mara banizak etmeli, bunu görkezmeli kimdir mi? Biz bunu ýanky milli lider edip bunu saklap bilemiz okuyna tamam. Ine ýene bir videony görkezýin. Şu ýerden pardon. matbaatynyň başlygy Kahraman arkadamyz Türkmenistan'ın halk matbaatynyň diýwanynyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna uğramak üçin paýtagtymyzyň halkara howa menziline tarap urady. Meýerim bolýary Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk, hoşnýetli we din hukukluk gatnaşyklaryna Ine şu Gurbanly Amerika. Näçe ogly gorkup ýanky postun taşlak gitbilen o. Entek bir topar adamlar çalışmasa gidibilen o. Ya entek hökümet goşuk. Entek Serdar hem hökümet alınmadı. Kakasyny ulaşy geldi, kakasy boýnaldy. Indi kakasyny ýerdi Amerika. Ýagny bular Irana, Amerikanlar Türkmenistanyň bazary goýup çözmany boýnalyp, Amerikan var pul dilýär. Ve şöyle de aktivistler var, sonra batış etmek için diye. Aktivistlere de batış edip, yani huzur taraftan batış edecek var ya, şöyle bir firmalara onu haş edip, ya politikanlara haş edip, ya şunu edecek var ya. O Fransa'da geldi, Fransa'da Macron'a Gurbanova durdurmalı, birine beydi ya, hayvanat ya, nimet ya, tökmedat ya liderler var. Olamaydıptır, ben ne durdurayım? Öğren dur, bak, ulanış, kuruluş, olmak. Yani imzamaydıptır. Türkmen hökümeti ine Şweýetsa barmam, Şweýetsa opozisiýany alyp gaýtjak bolup, başlar etjek bolup. Bunu var, Türkmenistanyň içi ýaly diýip pikir edýär hemleri. Beýle-de kanunly işleýär. Türkmenistan kanunly işleýär. Türkmenistan döwleti ýok. Kanun işlemede döwletde. Döwletde hökümet bolmasa, 50-den gowrak doganlaryna hökümetde bağ bolsa, o kimin hökümeti? Halkyň hökümeti mi? Halkyň döwletimi? Ya Gurbanlyň hökümeti we Gurbanlyň döwleti bolýar. Men şoň üçin ýa halkyň hökümeti ýok Türkmenistanda. Indi hormatly ýerleşer, men ýene bir video görkezek bolýan. Şu videony görkezmäkem, ünsüň men size bir maglumat berýän, ýa-da TikTok'tan bir haýat etdi. Men şunu size okap berýän. Familiýasy ýadyma düşenok, şol adamyň ýöne Aýdan. Annaliv Gurban geldi. Yaz Muradoviç Taxtabadyr etrawynyň Sunwat mekdebiniň müdiri çağlary okuw alanok ziyatka bermesen. Ine Taxtabadyr ýanky Annaliv Gurban Yaz Muradoviç barada biz öňküde TikTok'taydyk. Onun çäri görülmedi. Ine men häzir ofisiýalna ýan şul adam ziyatka ay hemmeden ziyatka ýöne şul adamyň sesi ýanlanyny hemmerde. Halk indi şunu götürülen o. Şunu adamı gelip bağlı etmeli. Bağlı etmek için şöyle barıp MHM yiti işleyendir. Aktivistler tutmayan mı olsa? Şöyle barıp o dağılar, stavkan amaydalar, Taxtabadyr dağılar. Ne açı stavka, ne açı girmeli. Hem de dağıtlar aydarlar. Eğer stavkalar şehirde yayılan mı olsa elbette o pul alıyor. Onu tutmağın ta. Ne el tutmalı, mesela öğretmeliler. Şam'dan sonra aynı. Yani falşığı pul verip tutturuyor. Şondan sonra bilmeden.
Yine de bir başka bir dağda aytjak bolýan hormatly dinleýişler. Aşgabatda dağçalarda 6 tane ýolbaşyň çagalary narkotik peridozirovkadan aradan çykdy. Ine şol birinji tapar şol üýüşüp narkotik çekip ýa-ni 5 manda harit zakat edýärler. Ýa-ni naharda gelýär. İkinci olarak zakat edene naharda gelenine eýen bu öli. Peridozirovka. Men şol ýerdäki gyýyň biýirin suratyny okudum, kim tanýan bolsa beýleki zorlaryny tapar ýaly ine şol gyýda üntürpdirdim, şu ady Leyli, şu gyýyň ady. Şu gyýy şol ölüniň aradyna bak. Kim şu tanıyan bolsa ya da şol ölen adamı tanıyan bolsa bir de aýdyň atdan familiýany haýsy çynovnikden çağırmary. Çynovnikler da ýa-ni şu haram pul alsaň haramlyk senden çykman. Sen riske etberdiň, ýa-ni haramlyk etdiň, sen gizlenýän, sen ukyýuny bilýän näme gizlenmeli o zatda o çağın bilen o. Çağın çykýar, çağın ölüp gidýär. Şu ýaly men wakalar köp gördüm aşgatda ýaşanlar, bir topar çynovnikden ýa-ni çağlar şeýle weran bolup gitdi, maşgalyp pytrak gitdi. Ine men başlady gurulmajak bolýan ine bede köp ýaşlar jaňa diýä menim aktivist boljak, menim siýasatçy boljak, maňa da men bir hepden dowamyna bir köp adamlardan şonu eşitdim. Ilaytada studentler ýöne ýa-ni 40-dan geçenler amma men gaty ötülen şu zatlara näli siýasata öwrüp bolur, näme gidip bolur. Öwrüp bolur. Gatansa ChatGPT'ni alýan, ChatGPT'ni ýa-ni alýan da şöyle men siýasatçy boljak. Man haýsy kitaplar okumaly diýdi, 5 kitap berdi, şonu okuýan. O zaman yeni şey sen bütün dünya tarihini, siyasi tarihini bilmesen öňe gitmek ansat bolýar, kyn bolýar. Bir de siýasatçylar gerek. Siýasatçylar bolmasaň, siýasatçylary gyrynsaň, gurban boly. Aktivistler ýok edensaň, ne şunu edin. Şoň üçin bizde elmydama siýasatçylar gerek. Siýasat diýende durmuş, ykysady, sosial dünyadaky bolup geçen zatlar öňe gidýän tendensiýalary göz öňünde tutup şonu jemläp bilip öňdäki ýol kesilip biljek adam. Ya düşünüp biljek adam. Muňa ýa-ni derece gerek. O her kim bolup bilen o gaty kyn mesele. Siýasatçy bolsaň sen hemme zatdan habarly bolmaly. Şoň üçin haçanla ine mysal üçin mesele diýenden biznesmen başlaryna birinji kärhana açýar. Soň ulu kärhana soň ýa-ni aksionерny opştur, soň korporasiýa, soň ýa-ni bir topar döwletlerde korporasiýany giňelip internasional näme açýar, internasional korporasiýa. Soň patolog diýilýär. Indik şoň adam eger çalt geçer şu zatlar siýasata geçer. Sebebi onu çözüp bilýän derejesi, onu seyret bilýän spektr gaty bolýar. Yani şoň üçin siýasatçy bolmak gatan tatly işler ýöne. Diňe siýasatçy bolsaň siýasatçy bolmasyn. Sen mesela için başka hünerin ya siyaset hünerin bolsa da 3-4 hüner öğrenme bolýar. Ne gelecekte mesela için sen iyi teknoloji, isusny intellekt, iyi teknologiýany öwrenjek bolsaň sen ýandan biologiýany bilmeli, fizikany, kuantum fizikany bilmeli, sen matematikany bilmeli, robotlar erki günde gurnap, bozup, çözüp östürür ýaly. Gelecekki ýa-ni dünýäde hünermend ýagdaýlar ine hünerler şular. Şoňa bir taýýar bolmaly. Şoň üçin siýasatdan her wagt ösmeli. Ol gurbanlygyny 80-nji ýylyň siýasatyny ýöretseň üstüne urarlar. O mümkin näme. Şoň üçin kim siýasat öwrenjek bolsa, bizden hem nähili ýagny kömek gerek bolsa, habarlaşyň, biz kömek eder. Bize näçe milli siýasatçylar köp bolsa, şonça döwlet dogry gider, şonça biz ýiti gider. Şonça biz beýle goňşy döwletden siýasatçylaryny utar. Şonça da biz güýçli bolar. Sebebi biz goňşy döwletlerden näme tutulýar? Bizim siýasatçymyz siýasatçy derler. Siýasatlaryny gurbany. Siýasat bilýär. Amerikanyň gelip bu aňda näme dur? Rusya gelip bu aňda basyp dur. Ýa-ni islen döwlet. Sebebi bu pozisiýasy ýok. Pozisiýany bilmek üçin
Sen stratejiyan olmalı. Strateji bilmek için fundamentin olmalı. Prinsiplen olmalı. Prinsipam yok. Şunun için vatandaşlar men her wagt aýdýan Türkmenistan ösmeli. Bu düşüne gitmeli. Häzir gynalsak da ýokarkyda okuyan adamın hiç bir perspektiwasy ýok. Arkanda çinovnik bolmasa ýa-da en atan çinovnik olmasa gadanlar daşlar ýurtlara gidip şo ýerde maşgala bolnap başga milletler bilen başga döwletler üstüne gynalsa gaty agyr ýa-ni agyr şu mesele geljekde kadr katastrofan boljagyny, geljekde demografiya problematynyň boljagyny ökürýär. Bize hökümat çalışmalar gerek. Bize reformalar gerek. Bize hökümat yani ötüşler gerek. Biz duru bildigini. Şol diktatorun aşağına arkadağı şokrak deyip el çarş ellerimiz mazol olup gitti. Bol etmedi. Şimdi men vayenlara yürüyecek koyan. Vayenlara sizin aranızda görüldüğü ve kahramanlar var. Häzirçe siz sahna çıkan yok. Şunun için halk çıkanlar siz vayenli olup yani halkı olmalı oluyor. MHM polisler men bilmedim. Ol golajağı diye yönü vayenlerin gücü hem birinin ulu. Şunun için siz Kata Maydanı'nda halkıma, vatanıma hizmet ederim diýdiňiz. Gurban ula, serdara diýmediniz. Olar vremenli adamlar bolmaly. Yönü vremenli gelip bizi ağırlap, falsifikasiya edip, hem de saklap, paslayan boldular. Olum konstitusiýany ve Türkmenistanyň hemme kanuny bozýanlar. Bu jenaýetçilik. Şonuň üçin siz adalatyň tarapyna durmaly. Siz halk bilen bolmaly. İçinizde gerolarınız bolsa, halk çıkanlar, tanklar mı, BMP'ler mi, näme alyp bolýan bolsa, gapdaryna durundy. Aýdym, men general, ya men leytenant, ya men kapitan, çaryf, men halkyň tarapyndan, halka bir dar ise, men madip, men şunu okudum, men şunu etdim, men sizi gorajak diýsem, ömürlük Türkmenistan taryhyna, öňki, geljek, häzirki sen gahryman bolýan. Sizi gahrymançylyk öwretdiler. Gahryman bolmany öwretdiler. Ine wagtyňyz geldi gahryman bolmak. Biz siýasatçylar, biz düşündirmeli, biz halka gitmeli. Gahrymanlar ine siz bolmaly. Siz watany goramaly. Watany ananyň hem daşyndan howp bolup bilýär, hem içinden howp bolup bilýär. İçinde bir maşgala, çüýlük maşgalan howpy Türkmenistana degdi. Daşyndan howp gelmedi. Şu içindäki çüýlük maşgala daşyndan howp getirdi. Biz Russiýan koloniýasy bolduk. Amerikanlar näme diýse böküp dur. Ol sebäbi biz hemmenin koloniýasy, döwlet ýok. Döwleti berkitmek üçin biz halkyň içinden öz prezidentimizi, öz deputatlarymyzy, öz ýagny Türkmenistanyň ministr, kabinet ministri hemmerini biz halkymyz içine taýlamadyk. Zat kalap, ya aparat prezidenta nırklar var, o magzyna kioskda bar baklaşkalı tuvalyaňa 5 manat, 3 manat, 6 manat. Şoraýa Lewap hekimiň ýolbaşynyň ýa-ni stavkasy 150 000 manat. Marin departament polisiýasynyň stavkasy 80 000 manat. Aparat prezident şey diýär. Aşyr geldi, begleyip ýa-ni aýrylan adam şonu goýdy. Şoraýa biz şu atları, bu maskarçılık, şu içindeki maskarçılık daşına çıkıyor da bütün dünya üstümüzden oluyor. Biz bet etmeli şonu. Şunun için biz görüşmeli, cuma namazına barıp başlamalı. Ay hiç tat bolmaz, bizim halkımız korkak deysen, sen şu halkın içindesin. Şunu aydanda sen özün ayttın öyle. Demek senin korkak. Hemmemiz korkak, yönümüz çıkmalı. Başka açıyor. Hormatly izleşer, şunun benim efirimi toyan, häzir TikTok geçen, TikTok'ta sorunuz bolsa men size cevap vermeme taýin. Hoştan bolun, indik gepleşikler içerli. Ýatda koýan bir serdan berdim, hamyada 3-nji gün içerli. Öz tekliplerimizi verip, 3-nji gün içerli jogabyna garaşýar. Şondan şu jogap gelmese, biz görüşimizi dowam ederiz.